Köpüňiz ýazsyňyz kommentariýalarda bir-biriň iýäjek bolýaňyz, bir-biriňize di satyp galjak bolýaňyzmy eýleň beýleň. India, Mumbai. Come on. क्या बच्चा करता हो? बहुत मकान पर यार लगे जानी है. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop. I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is हम करेंगे जाएंगे. Sen birazın gelmeli korkmadın mı? Men nigden gelenmi ýadyňyzdan çykardyňyz öýdýän. अबरता है, बच्चा है. Rahul senden davolny, sen korkan ok. इंडिया क्या मारता हो? Hindistan'a gelmeň sebebi näme? Maňa 5 ýyllyk Ahmet Tuğden ýene 100 ton here. चावल, अहमद चावल. चाहिए है, बहुत चाहिए है. Sen bilýärmi? 5 ýyllyk Ahmet Tuğ dünya ýüzünde iň gowtuşul. Men bilýär. Şoň üçin men 100 ton sorýar. Menem bilýän bu tuýy çay ýahydyny gatgowdy. Şoň üçin mepul tuýada garaşýar. Türkmenler işleşmeyene go partner eken. Türkmençe bilýän bolsa, helle men aýtmalla. Baya he. Ağay nire var ya? Koy versene. Tanamadık, çağırılmadık yerinden neyim işin var? Neymiş? Vay! Neymi? Mamam pakir aydıp da ödüňüzi hiç hem hor etmeň dip ýanky toýdana mugdyby çykaýtdyga. Ýürsene. Karnım doydu. Ay, iyi dur. Kız tarap bolalmy, oğlan tarap bolalmy? Tapawuty näme? Saboýam etdireli. Bagyt ýoly göçme restorany, müň adamlyk
aňyrbaş hyzmatlar sizin göwnüňizden ýarar diýip umyd edýäs. Hyzmatlar üçin aşağıdaky akaunty ýüz tutup bilersiňiz. Nemecan men sana bir zat aýtmaly. Aýdy. Ýöne bir mut garaş. Aha. Men dün oglanlar bilen däldim. İşleyen eken. Yok, koşuş. Ya spokojno. Men gowy. Toşna koşuşdun mu? Koşuş men düşündürecek sana. Ene, birinçi. Siz bäri gulagyma bir zat aýtsa. Senden koşuşdun dämi ýöne men? Siz. Senin de öýe barmalysyň. Öýüňde işiň görür düşündüň dämi? Ağam, öýlenen soň durmuşyňda näme köde? Ejigim gatykanda diýip da öňlemden gijelene dostumla kankardım. Indi men şolarla kankamak. Näme üçin diýsem, olar meni hazırlayan eken. Öýlenemsoň şoňa göz ýetirdim. Onky dogry. Öýlenäýinde basta öýde goň kalmagal bolardy bir zat diýse dawa ederdim. Indi näme diýse bolýar diýen. Öý paragatçylyk, asudaçylyk. Onda däme gelinimki dogry. Aýny dostum men ola gatnaşanam. Menem olar hazırlayan ekenim. Dostumyň gelinin kim dogry. Garaz men öýlenmäkän erge dadym ekenim. Indi öýlenip gowuldum. Ýene de munky dogry. Oglanlar bey diýsem, heli ýygyly bolar. Aýman o, bu ýöne gysgaça degisme, hemme janyň sag bolsun. Şoň bahasy näçe? 300 manat. Muň bahasy näçe? 200 manat. Skitkada dedeň ýokmy? Biletde skitka edýär. Buna 500 manat berýär. A buny görse sowga edýär. Çyndanam, sag bolup köp men alýan. Salam eňne. Howme? Gitdikmi? Ha. Men suraty düşüräýdi. Wy senet hany goýan magazinima 2 çyzadan çykjak ýer. Araşacak. Ecem, как раз Ecem bilen tanıştyraýyn seni. Kalkamam ýanyna. Haber yoktur. Başlığım bırakıp gelip havada gidip diredeyin Salman'a. Haberli olmayın. Yoksa işmi ama. Bana öyle narınaydı. Abi rakayet. Vay. Turun o ne oturuyorsunuz mu? Bana artık kızsan abi. Başlık yok. Başlık yok abi. Çünkü adam kulağı menden başlık yerine beni koy gitti. Batur işsen bol. Bravo. Havarım var mı? Başlığım bunu koyup gidin. Ana sen nereden kadar kaçayım? Ne oynuyorsun? Altısına çıkılın. Ne oluyor? Ay ne ettin ya bana? Başlık yok kavur oyunu Allah. Ne edeceksin ne başlık? Ya Cuma. Gel over. Bollu işle ya da. Otursun iyiydin oyna senin oyun. Başlık. Cuma'da sen işlerini akla yerine koyup gitsin. Kavarlı bola ayağın palavcığı, pabcığı oyna. Gel. Ha, gel yalnız mı? Cumat ne? Kopyacık işsen ay saydı. Ha, Cuma. Ha, baş geldiniz mi? Evet, basıp duranmak. Çıkıyor ettin normal. Ya benim olacak olayamam. Aytmasan ay başlık. Ayırsın o kopyanı. Ben oyunu yapıyorum. Başlık lirap şeydi. Piyara bizim üstümüze çok. Nerede o istedim. Me kopyanı üstüne vur kullatsanı ben fıklar. Yaman adalatsız vay. Ne malı? Bu arada öyle zoralın gel. Gıyıp zoralın. Anna? Şu gelinle karnın bağırsı falan mol. Kutlu yası yen mol. Kutladılar da. O ne için mi imanlı men kellem sipala berekella diyen oklar? Çilla, sipala da sen.